Türkmenistandan İstanbul'a işlemäge giden 1987-nji ýylyň iýun aýynyň 5-nde Daşöwüz welaýatynyň Daşöwüz şäherinde dowulan Ilham Ilamanow Türkiýede bixabar ýitirim boldy. Ilham Ilamanow takminan 10 ýyl mundan köne pasaporty bilen, ýagny elinde halkara derejesinde geçerli biometrik pasaporty bolmadan Türkmenistandan Türkiýe işçi migrant bolup çykandygy aýdylýar. Ilham Ilamanow ýakyndan tanaýan şahyatlaryň habar bermeklerine göre ol iň soňky İstanbulyň Bagjylar diýilýän ilçesinde Miraç et restoranynda aşçy bolup işleýär ekeni. Ilham Ilamanow 2023-nji ýylyň awgust aýynyň 20-sinde İstanbul Şirin Ewlere bir pata gatnaşmak üçin gidipdir we jynazadan çykyp gyzyny ýene Bagjylar tarapy gidipdir we işleýän ýerine hem barman habarsız ýagdaýda ýitirim bolandygy ýakynlar tarapyndan habar berildi. Ilhamyň ýakynlary kömek sorap İstanbuldaky Türkmenistanyň konsullugyna ýüz tutup durlar. Emma olar bolsa Türk polisiýasyndan bize bular ýal habar gelmedi diýip işi başlaryndan soňup durlar. Ondan sonra İstanbulda polisiýa ýüz tutup durlar. Emma olardan da Ilham barada netije alyp bilmendirler. Gözlegi işini başlatmak üçin 2 ýedek adwokat tutup durlar. Ýöne gynansak-da ol adwokatlar Ilhamyň ýakynlarynyň pullaryny alyp olary aldapdyrlar. Häzirki wagtda Ilhamyň ejesi öz perzendini gaýgyryp, onuň bir ýerlerden çykmagynyň umydynda ýaşaýar.